Eşitensiniz Süleyman Peygamber padişahlıkta beter maruf. Tarih dünya biliyor. Başka nemminin yakası belli. Süleyman Peygamber başka nemminin tayin bellimiştik. Pesbelçilik bilen. Şi kärgerle hizmetkarlara nahar düşürenne öýde aralarına barıp oturup bile tabakda şort nahar ýermişdik. Gelin üýüşüp ýeýliň diýip. Ol ýaň Mahtumul İşanyň aýtýana gije turup namaz okuýsaň seni millikden çykarýar. Kärgerle bilen hizmetkarly bilen üýüşüp gelin bileje nahar ýeýliň, ala weriň diýip bileje ýermişdik. Birde ýaň Mahtumul İşan aýtdy, ol hem zembil dokuyup geçdi. Bärek elleri bilen sebet dokuýanmyş. Miwe goýulýan. Oham dokuyup hadymlary ya oglunyň birine tapşyrýarmyş. Bar oglusyň bazarda sat. Şoň puluna çörek getir, ýertýärmişdik. Iýen çöreğini dokuýarmyşdyk, sebetçik dokuýarmyşdy. Enatasynyň beren terbiyeti bilen bolan beýik insan boldy. Dew periniň gyblegahy jyllar diýenni diýeti. Kulle bennâin ve gawwas şun okulcu Kur'an-ı Kerim'in manasını var. Zillleri varmıştık, derya girip deryanın tenin altın çıkarıyarmış. Morvaritler çıkarıyarmış, sadefler çıkarıyarmıştık. Süleyman Peygamber onunla da sebet dokuyarmıştı. Sebet dokuyup var mısın satın, puluna çörek getirin diyarmıştık. Çörek pişirt diyarmıştık. Şundan iyi yermiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebna li Davud Süleyman Ni'mal abdu innehu awwab. Allah Azze ve Celle diyor, Davud Peygamber'e Süleyman'ı verdim diye. Nagat qava adam de. Huda aytdiya. Allah Azze ve Celle aytdiya. Ni'mal abd. Süleyman Peygamber nagat qava adam de. Innehu awwab. Hudaýyň gafsyna zol ögürlüp gelerdi. Rabbim eyem, Rabbim Allah'ım. Rabbim eyem, Rabbim Allah'ım, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estağfirullah, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Zor Hudaýyň gafsyna öwürlüp gelerdi diýär. 31-nji aýa. İz urida aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. İkinnirak hewri igdiş hewre aram, hewre qaw bidew atlary barmış. Jihad etmäge. Üstüne minip kafirler bilen çalışmadan çüreyim, uruşmadan çüreyim. İkinnirek şol atlary bir görjek dipdir. Oham hewre Kur'an aýdýar. Bil aşi as-safinatul ciyad. Hewre qaw atlary bardy diýär. Oham şolar gözläp barşyna İkinnin okuyan Kur'an okuyayım. Faqala inni ahbabtu hubbal hayri an zikri rabbi hatta tevarat bil hicab. Şu atlar gözläp barşyna gün ýaşypdyr. Hemişe ikinnin okuyan tesbihlerini okuyup bilmendir. Onun ýanyňky hizmetkar ya beýleki musulmanlar beýleki ansjyn Süleyman Peygamberin haybatından çekinip hiç kim ey Peygamber hemişik okuyan tesbihlin qalazyn diýip aýtmaga çekinipdirler hemmes haybatından. Saat surasynyň 31-nji aýaty, 32-nji aýat. Birden gün ýaşypdyr, bir tofar tesbihler galypdyr, atlaryny gözläp durşuna. Faqala inni ahbabtu hubbal hayri an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Ve adipdir Süleyman Peygamber. Atlar men qowurup, bah ajab çapýarlar, ajab çapýarlar, hewre qow ataýplar diýip gözläp barşyma. Hudaýyň zikrinden men gallym, hatta tawarat bil hijab gün ýaşdy. Rudduha aley. Şu atlarga öwrüm getirin bälik diýipdir. Fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq. Özü üstlerine çykyp, keskir kılıç gedilik alıp, şu atlaň boýlarynyň damaklaryny çalyp, soňra da ayaklarından tikelep garyplere sadaka bolsunşlar diýipdir. Şular sebep boldy men tesbihden gallym diýipdir. Hudaýa men magfiret et, hemişik okuyan tesbihle gally diýipdir. Rudduha aleyya, atlary öwrden getirin bärik diýipdir. Fatafiqa mashan bis-suqi wal a'naq. Özü başlapdyr atlary gulipde ayaklarından boyunlarından kesip damagyny çalyp tikelep sadaka bolsunşy men şu atlar men Hudaýyň zikrinden ýa alyp galy tesbihlemden gallym men şular sadaka etýän Allah ýoluna diýipdir.
Hudaý üçin näjirek igdiş atlaryny ayırdy. Damagyny çallyk garyplara sadaqa bolsun diýip. Anil Hasan radıyallahu ta'ala anh لما عقر سليمان على نبينا وعليه الصلاة والسلام الخيل أبدله الله تعالى خيرا منها وأمر الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. 36. ayette de şu urunba. Ey cemaatler, Süleyman peygamber atlarının damağını çaldı. Hudaý üçin meni şula zikirden goýup dip. Hudaý Taala yeli üsyen yeli ihtiýaryna goýupdyr. Innihim işe yel bilen uçdygy daga dipdir. Allah'ın goýan kanuny şuda. Her kim Hudaý üçin bir iş etse, her kim Hudaý üçin bir günäni ep berse, her kim Hudaý razy bolsun diýip gaharyny ep berse, Hudaý razy bolsun diýip ul günäni ep berse, haram içgini ep berse, haram imany ep berse, haram sataşmany ep berse, Allah wa'de berdir şondan gowyny bereýin diýipdir. Süleyman peygamber atlarynyň damagyny çalypdyr. Hudaý aýdypdyr, "Indi ýeliň üstüne, yel, hawaň üstüne uç degedi berin" diýipdir. Fesakharna lehu r-riha. Indi yeli, ösýän yeli Süleyman peygamberiň ihtiýaryna goýdum. Tejri bi emrihi haýsu asab. Ruhan, şu Süleyman peygamber yeliň üstüne minip gidenne bara. Bir arfa buğday bişip duran bolsa, ikinin üstünden geçip gidenne, ikinin hoşalaryny gymylatmaýarmyşdyk. Hiç kime zerersizmişdik gidişi. Yoksa yelimin gidenne şu yel üst küçük bolsa, bir tofar yerler haraplap gitmeli. Hi bolmasa hoşalary gymylatmaly, däne gaşjak ya hoşalar ýykjak. Şu bişip duran ikin hasıl arfa buğdaýyň üsüjünden gitse de, ikinin hoşaly gymylamaýarmyşdy. Fakat şoň özüni käde goşuny bilen bilek diýenmişdi. Allah Zülcelal kudret kelamı Kur'an-ı Kerim'de diyor. Fesakharna lehu r-riha tejri bi emrihi ruhan haythu asab. Hudaý üçin atynyň damagyny çalyp sadaka etdi garyplara. Indi atsız boldy da. Ýok, Hudaý aýdypdyr, yel bilen goşunyň menen bile uçdy gidiber diýipdir. Öýläçeli bir aýlyk ýol, öýleden soň bir aýlyk ýol uçýanmışdy. Bigat goşunlary bilen barıp, biliji uçup bir ýaňada gonyp, kafirler bilen çalyşýanmışdyk Süleyman peýgamber. Kana gazza'an niye. Madam kafirler bilen jeng meydana girýärmişdik. Dine girin, Allah'ın buyruğuna girin dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünden aýdyn. Bir sahabalarning biri aýdýar: "Akhadha bi yadi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men elimden tutdy. Elinden tutup muhabbet etýänmişdi. Sahabalaryň köplerçe mübarek elini gerşinde goýýanmışdy. Ya elini elinden tutýanmışdy. Ya bir tofaryň elini gursagyna goýýanmışdy. Peygamberimiz sahabalarynyň gursagyna ya gerşinde ya elinden tutýanmışdy. Oham maňa bir tofarda öwretdi diye. Oham aýtdy diye. İnneke len ted'a şey'en ittiqa Allah azza ve celle illa a'taka Allah Teala hayran min. Şunu ýadyňdan çykarma. Her bir zady, hamana bir iyicik dinlen, nahar ýipdiň, tabakda gowy lokma süýji ýeri galdy. Tahamly ýeri galdy. Şonu iýesiň degildi, içiňden iýesiň geldi. Şonu iýmany, ay şu ýoldaşym iýsin, her kim bolsun ýoldaşy. Hala ogul gyýdy, hala zenanasy, hala dosy, hala keseki. Şonu iýman aňyrak sürseň, Allah'ın wädesidir. Şondan gowdady şoň agdyna bererin diýdi. Hudaýyň wädesi şu lokmany aňyrak süýjürdiň, saňa gowdat bererin. Ya bir adam qaharın gelipdi. Halan jüre taýagyň üstünde oýna bermeli. Hudaý üçin ýuwsaň, Hudaý da qaharyn senden çürim ýuwut ýerdi. Tekebbürlik etjek ýerin. Ýok, ay men kiçelsem kiçeleýin diýip tekebbürligini döwse, Allah men ulart diýdi. Sen her näme et, Hudaý üçin et, Hudaý şoň padaşyny gowrak etip berýärdi. Men iki adam kimdikçelerini çeliydi şu mahalla zihnimde şu mübarek tefsirde aýdýaryn. İki adam men öz huzurumda maňa gurrun berdi. Her gaýsy başga. İkisi de aýdan aýtdy, bir wagtda uly günä etmegime bir otokda dykdy. Hiç bir mani ýokdy diýdi. Hiç zat bizi saklar ýanyk, biz şu uly günäni rahat edip bilýärdik diýdi. O şu uly günä etjek bolamda, ay Allah üçin etjek dälip çykyp gitdim diýdi. Şol adam da dünýeden geçdi.
Yine bir meňamda şugurruň beripdi. Garijan diýdi bir gün men bir ýurtda diýdi bir günah etjek boldum diýdi. Hiç bir öwme geçjek zatly ýokdy. Ay gursagma Allah goýdy. Ýok men ay günah etjek dälip çykyp gitdim diýdi. Şol adam da dünýeden geçdi. Allah'dan umidi vardır inşallah. İkisine de şonun gawyny berendir inşallah. Amin diýin cemaatla. Amin. Allah'ın wa'desi da. Hudaýyň wa'desi da. Ve hemmemiz de ölüp gitjek bir gün. Hiç birimiz de galjak däl, içerimiz bilen bile. Onu hiç gurrun yok. Ey canı sak keyif kokka gurrun berdiler. İkisi de dünýeden geçdi. Eýem Hudaýym şahittir. Men kıyamatda da şahit şolaram. Şu günahny men etmedim diýdi. Oşolar da dünýeden ötüp gittiler. Allah Taala'nın wa'desi Hudaý üçin etberseň men Hudaý wa'de berýän gawyny bereýin diýipdir. Bir misal aýdyn, men özümden misal aýtmaýyn. Derman Resulullah janyň sözünden misal aýdyn. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم gözümüzün nuru, başımızın tacı, derman Resulullah can aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ata sa'ilun imra'atan ve fi famiha luqma. Fa akhrajatil luqmata fanawalatha as-sa'ila. Peygamberimiz aýdypdyr, bir wagt bir zamanna bir zinana nahar ip duranmıştı, qaza ip duranmış. Oham bir lokma ya ahirki lokması ya ip tuqa, başşalat yok, ahirkisinin işi. Şonu iyicek bolup ağzına olayladanna, bir kafeyin ağzında bir dilekçi gelipdir. Çın matac adammıştık. Bir yerimde adın yok mu deyipdir. Ama bir de saklap şınalağa deyipdir. Yan kayıtlayan görürüngümüz de tağamılca yeri, süyücü yeri, ahirki süyücülük deyip iyenin yerini sen Allah'a deyipdir. Bir çarvada ovada müştikler, ohum yankı zenana, sonra bir oğlu olupdur. Ferzendi oğlu olupdur. Ohum oğulcuğunu öyde koyup, ya eyvanına koyup, öyle mal bakmağına malları koyuptur dedi. Ohum bir möcek gelip, böğrü, möcek, gorgu. Bir möcek gelip, yankı oğluncuğu ağzına alakana alıp gidiptir. Zenana da görüpdir meni. İzinden bay yortuktur. Hay oğulcuğum gitti, hay bağlam gitti, hay bağrım gitti deyip. فَأَمَرَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ مَلَكًا إِلْحَقِ الذِّيبَ فَخُذِ الصَّبِيَّ مِنْ فِيهِ وَقُلْ لِأُمِّهِ اللّٰهُ تَعَالَى يُقْرِئُكَ السَّلَامِ وَقُلْ هَذِهِ لُقْمَةٌ بِلُقْمَةٍ. Allah Zülcelal bir feriştak emredipdir. Bar şu möcüğün ağzından şu çağanı Allah yerde koy, möcüğe kaçıp barıya deyipdir. Enesine ait Allah salam aytti. Allah Zülcelal salam aytti. Ve ait o lokman beraberine bir lokmanı sana sakladım deyip aydağı deyipdir. Ve kul hâzihi lukmetun bi lukmetin. Olur bir ağsım çörüğü onu verdin, möcüğün ağzından bir ağsım çağanı sana sakladım deyip ayttıptır. Ve kul hâzihi lukmetun bi lukmetin. Ayt deyiptir, olur bir ağsım imani, bir metaç adamı verdin, şol ağsımın beraberine bir ağsım oğlunu möcüğün ağzından alıp kalım deyip ayttıptır. Bir ağsım çörüğün erzeşi, bahası kımmet kenmeye bir neresi çağan. Hudaýyň wa'desidir ey cemaatlar. Sesim eşitýän zapt bolupdy ýeriň ýüzüne her ýerine soňram eşitse de sesim eşitýän zenana o erkek. Hudaýyň wa'desidir näme zady? Hudaý üçin etmeseň, Hudaý üçin ay men şu senki bolsun diýseň, Hudaý üçin ay men gaharym ýutdum diýseň, Hudaý da sana gahar gelip duka gaharyny ýutjakda, şol gaharyny ýutdun ene men de ýutdum diýjekdi. Günahny äpberse onun gowra qylyn Hudaý wa'de berdir sana bereýin diýipdir. İmanım ma, o sizin de mene imanınız var. Allah'ın wa'desi Resulullah aleyhisselam aýdypdy. Haýsy bir zat hatta yankı lokmada özüň öýde ýip tuqaňda, sadakada ýip tuqaňda, märekede ýip tuqaňda, gowy ýeri söýüp tuň, ağzına aýtmagy da çekinýän bir gurrüňe derýanak zat däde hamana şonu ýip tuqaň, şu saçaň maşyny, şu tabagyň üstüne bu gowy tahamly bir lokma tagam çörek de bolsa, şoň süýji ýeri, ýagly ýeri de bolsa, şonu süýşirakyny ay sen şunu alaga diýdiň, utdy
yani wada sana şol lokmadan gowragyn Hudaý berjekdi. Hudaý hiç wagt wadesine ters bolmaýar. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Hudaý wadesine ters bolmaýar. Ýanky möje üngürrüňine bir gireyli. Gireyliň näme? Daňat ýança öwrläp oturmaly. Bir Allah'ın kudretine edeyim. Odal bir lokmanı bir mätäç adamı berdi. Inni bir lokmanı möjüň agzyndan Allah alyp galdy. Şuurun da hamana Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam derman agzyndan çykaryp bir de eşitdiripdir da odal bolan zatçı. Şu mahalla, şu zamanlarda hemmeňizde günne bolýanlar bijiredat. Yan geçen heftede, anarqı hefte şayet 3 millikte oturan bolsun bir jawan adam, jawan oğlan bir neçe wagt munodal bir yerde bir lokma, bir miqdar maly Allah üçin geçipdir. Sonra möjükden meter bir necis yerde bir gire galanna Allah Azze Celal nejat beripdir. Üç hefte munodal şunu iç yüreğimde bir kil ver saklap dur, sana aydayn qaryjan dip aýtdy. Şu mahalla doğru şoň yerde. Geçen heftede şol oglan bady şaýtşmanly ba boldy. Bilýändir öýdi kimdigini. Hemmeňizde de köp gelýändir. Ey ýaş oglanlar, haji dädiler, jemaatlar. Eýämiz Allahu Rabbul Alaminin wädesi daşy. Hudaý üçin yüregiň etegini meniň üçin bir zat esseň, şonu men sana kökederim diýär. Men owdallap ýörmäýin. Femen ýa'mal misqala zarratin hayran näme idi? Yarahu. Qarınsan ayağı yanacakda yaxşılık etsen kökederini. Şol edeni işin beraberine ine bir de şu diğerini. Ine bizim meydanımız şu dünyada şmal. Ine şu giyici de bizim meydanımızda. Gününün cemaat bulup fitne, afet, köfülün zamanının içinde Hudaýyň kelamının manasını eşitersip gününü otyňyz. Hudaý Taala Süleyman peýgamberiň bereket nurunun bizim üstümüze ýagdyrsın. Hudaý Taala kıyamet gün mehabbet bilen gollaşmak şol beýik peýgamberler bilen hemmämizden nesip etsin.